Assalamu alaikum hormatly tomoşaçylar. Efirde gelin hornunolin atly gepleşigi. Şun bizde mihmançylykda ören täsin adam ol giýje günniz bokurdagyny gysyp bir aýyň dowamyna 35 kile horlanma başardyr. Hemde sport bilen meşgullanyp öz bedenini sagdyn şekile getiripdir. Şonu hormat bilen sahnamıza çağıralım. Dedim, kızımın yalvarıyan. Men alttan sonra diyecek. Geçip oturmadı ha işte diye. Selamun aleyküm. Aleyküm. Şu otursun adam var ya. Size burada atölye mi? İnnan mı sana? Ağır dünyanı öldümü. Belki kofe çıkalarsın. Alayım. Kofe sütlü olsun mu? Yo, itti olsun. Kofe etli olsun. Yok man. Belki çörücün ağrına kalvasacık salıp peynircikli buterbrod getireyli. Ha, o 2 santim alayım. İki sana buterbrod hem de sütlü kofe alaylı, doğru mu? O arasına meskede çalayım. Meskede salarsın hem de sütlü kofe alal ha? Yok, sütlü kafe gerek. Ha, sütlü kofe gerek gelme onu. Yok, süt gerek, kafe gerek. Ha, düşünüklü, belki çay alaylı. Alayım. Çaya şeker atmalı mı? Yok, şeker atma. Mayonez atın, mayonez. Yer oluyor, mihmanın haistiden zadını tayin edip getirmeyi haist ediyat. Gepleşigmidi devam ediyat. Özüňi tanış edýäňiz. Oturayın şeydim. Oturun. İlki bilen özüňi tanış edýäňiz. Siziň adyňyz? Yadıma düşen ova. Yer bolýar. Eger garbyk gurup edersiňiz bolen, onuň ýadyňyz şu. İlkinji berjek size soragym. Siz sağ olun. Sağ ol. Alın iň. Noş bolsun. Men dowam edebereyinmi? İsteýäňiz açyk bolsun. Size ilkinji soragym. Siz bir his saklayan döwrüňizi siz açyk ýadyňyzmy? Yo, alçıga moktum. Asrığımdan ölüyordum. Siz bir his saklap başlayan döwrüňizi siziň treneriňiz size kim tälim berdi? Ayalım. Diýme onda siz kösenenem dälsiňiz, siziň mehriban aýalyňyz da trener bolan siz kösenenem dälsiňiz onda. Kösen mördüňmi? Jebir çekdim, jebir. Onu soň siz ilki bilen size aýalyňyz näme etdi? İlki bilen men ayalım himme dişlemi kopardı. Ýeren soň siz ýerden ilki bilen bir his saklap başlan döwrüňiz näme diýdiňiz? Ilgayadım. Berekella, nirde ilgayadyňyz? Nirde ilgayadyňyz diýip soramam. Kimden ilgayadyňyz diýip soram. Bagyşlaň. Kimden ilgayadyňyz? Alabaydan. Daň bilen aýarymda şerp çykaryp horlanmaň birinji süli algamakdyr diýip alabay ýypdan möşet bisime kuşkurýady. Goýsaň Allah'ım. Şeyde itemir öz eýesini diýişlermi? Siz dogry aýtýaňyz. Alabay men ýerimden algap men diýişejek bolanokda. Ha. Alabay men ýerimden algap iýjek bolýady. Şeyde item öz eýesine topularmy? Dogry aýtýaňyz. Sebebi aýalym alabaýym diýete aturtdy da. Ha. Onun bir hide oturtduysanız lan. Gör nähili öňden görji tilsim. Hanonda siz neçe kilometr ilgayadyňyz? Şonu bir aýtsaňyz. Aşgabatla biz möýüniň arasynda näçe kilometrdir men nädip bilen. Siz Alabaýdan gaçyp Büzmöýüne çelli barýadyňyz. Şeýlemi? Onsoň Büzmöýünden aşgabada ýene Alabaýdan gaçyp gelýärdiňizmi? Yo. Biz menle
menden aşka vadeçen ağlavay, men kovalayadım. Ola menden kaçadı. Düşünmedim, o ne el beyle olya. Sebebi aşka vatten bilmeyen için ılgap barım demin şeyle bir ağacık yadım. Yeri. Ondan iyidime seyretsem ağlavay men gözüme çiviş olup görünüyordu. Ondan benim üstüne ılgap başlayadım. Oğlum ben ağaç gözlerime seyredip hemmedade düşüm kaçmak bile oluyordu. Siz onun ağlava bilen kovalaşıp gün üyünüze geliyordunuz mi? Yo, ağlavay bile kovalaşıp o köşün yanına, uğlayan yanına dimdincimden oturuyordum. Sonra el kaldırıp barımızdan sonra birbirimiz kucaklayıp durmuştan verir mi ağlaşıyorduk. Koşuşun, ödünüz el alın. İyi vereyim mi? İnoş olsun, arkayın. Sizden son üyünüze gelinizde size mehriban ayalınız size neyme pişirip berýärdi ertirliňizde? Ertirliğim hemen ayarım ukrop petroska çakıp berýärdi. Özüne gorsa yumurtka çakınıp yiyärdi. Ağlavaya ne berýärdi? Ağlavaya yumurtkan kağını berýärdi. Gepleşimiz devam edýär. Gün ortaňlygy size işten gelen soň näme berýärdi aýalyňyz? Gün ortaňlygy işten elimde saçakda ukrop petroska somsa goýýardy. Diýmek gün ortaňlygy size has rihimli bolýan ekenne şeýlemi? Rehimli bolmy. Ukrop petroska somsa hamerna özü ýerdi. Ukrop petroskany maňa berýärdi. Yer bolýa ağlavaya näme berýärdiňiz? Ağlavaya mı? Awa. Sarımsak. O näme şün? Ağlavay bara itini ýatdan çykarsın ip berýärdi. Gurung nähili trener. O ýeron soň awşam näme ýediňiz? Akşam dağısın kaçsını yedik. Şu soragy gorkyan bermäni size ýöne-de bermeli bolýan. Ağlavaya näme berýärdi onu soň? Ağlavay pakire belan sapını berýärdi. Menem ağlavay görgülen nilsum ağır. Dağısın kaçsın paylaşıp çykýardy. Sizin aýalyňyza, mehriban aýalyňyza beýle zalim usuly kim öwretdi? Ejjesi öwretdi, ejjesi. Düşünmedim. Oň ejjesi bara boks topunyň tälimçisi bolup işleýärdi. Trenermi? Treneri. Yeron soň siz onuň näde gorkman öýlenip bildiňiz beýle sen ana? Bak keşke soran olsa diýsene. Ol ejjesi gaýly bile meni görüp ýüzüme däli gözler bile seredip sen ýigit ikiň birini saýlamaly bolsun. Ya ha gydym bile zaksa gidersiň, ya da ştaýdy ýykyň nakawda gidersiň diýdi. Yer bolýa. Siz öň gülülmeýäkäňiz siziň näçerek agrymyňyz bardy hemde boýuňyz näçerekdi? Men bir ay menden öýlenmän kam. 85 kilo agrymady. 180 boýummady. Häzir näçerek agrymyňyz näçerek boýuňyz? Häzir ölçedimde 35 kilo agrym 1 metr 30 boýum galypdyr. Bildim yadıma düştü. Gülýäňiz ola näme ýadyňyza düşdi? Adamın kimdigi yadıma düştü. Yer aňryňyzda vitamin bar diýseňizler. Yer bakan hanyny tomoşaçylymyz özüňiz tanşadyň, adyňyzy aýtsaňyz. Men adam Çiğsik Murat. Ayalım şey dip bizdenýärdi. Be. Indi näme boldy size? Sizin kulağınız şiile bir manta meňzeýär. Dursana dur. Kulağınızlarsa börege meňzeýär. Koşuşun. Sizin burnunuz bolsa sasiýeska meňzeýär. Oynatmasaňyzlar. Leşke. Ab